Ahun aga köp efirlerde bara şo Jelal Kara degýärler-ä. Olara näme aýda bilýäň bir agyz söz. Ö şoň aýbyny gözläp otyrlar o. Ýok aýbyny. Wede dykgat ediň musulman doganlarym wede Jelal Kary hakynda-da menden ençeme soraldy. Men awal-da açyklap-da Ýok saňa aýdypdym. saňa degişli däl Ahun aga. Ahun aga ýa sen ýalňyş düşünme saňa däl ýöne başga efirlerde şo şony ýamanlap otyrlar-da. Şo haçan görseň. Hawda wede dykgat ediň haýsy bir ahuny ki başy täçli pygamberiň sünnetine girip, şerigata ters tebliğ etýän bolsa, şony şu hetdeki etýän işleri ýalňyşlygyny düşündirmeklik başdaky hak ulamalara şol wezipe. Ýöne biehtiramçylyk etmeli däl, bihormatçylyk etmeli däl, biedepçilik etmeli däl, sadaja ine şi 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 gürrüň, şu gürrüň şijire. Şuny şu hetde bize ejaza. Reddul Muhtarda Allama Şami rahmetullahi aleý özi açyklap şuny aýdypdyr, Mined-dini keşfus sitri an kulli kâzib an kulli bid'iyyin etâ bil ajaýib diýip, ol ahun-molla diýdi ki, şerigata ters bilýär, şolary tanytmaly diýýär-de. Ýöne şähetde-de tanytmaklyk hetde. Ýöne ony bir zol bir biedepçilik edip, bihormatçylyk edip, zol şoň üstüne gürrüň edip durmaklyk bu zatlar adamlary dinden gaçdyrar, dine getirmer ýaly. Ana, gowy söz aýtdyňa. Sag bol aga, döwletiň artsyn, ýaşyň uzyn Bolýa bolsun, bolýa iki göni dünýäň bolýa abat bolsun. bolýa bolýa Allah taala kabul Sag etsin. bol aga. Ahun nada bir haýyşym bar bol şony bir aýdyp beräýseňiz. Aýdap. Şu biz tarap tarapda Türkmenistan tarapda Alhamdulillah şu Jelaletdin Ahunjan gaty kän adamlary ýola saldy welin indi bir şo barada bir süýji bir nemeleň aýdyp beräýseň diýjek boldum da bir kyn görmeseňiz bara gaty kän adam toba edip şol syratul Nebi pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň syratyny aýdansoň şony diňläp hökman şol adamyň ýola gelýändigi ýaňky musulman bolýandygy bir özi bir keramat diýip düşünýäs welin bir şo barada bir süýji bir aýdyp beräýseň gürrüň Muwede musulman doganym men hakdan-a geçibiljek däl Jelal Karyň geçmişde türkmen ile Türkmenistan ile çeken zähmeti köp beren nesihatlary, köp gowulyklaryň orta gelmekligine sebäp bolmaklygy, Türkmenistan has-da milletimiziň bir şoň wideolary bilen zatlar bilen ençeme adamyň namaza, metjide düzelmekligi bula bir inkar edip boljak zat däl. Muňa hiç bir gürrüň ýok. Ýöne gynansak-da, gardaşym, musulman doganym, men şony öz şägirtlerime-de tabşyrgym şi, şeý men Allahyň Ol ençeme şol gürrüň beripdir, Eger geljekde men-de üýtgesem, Henefi mezhepden ýazdyrsam, alyp barýan akydamy üýtgetsem, bolup barýan düzgünimi üýtgetsem, men açyk şägirdime-de aýdygyly, menden-de el çekiň diýip. Şol adamzadyň üýtgemekligi mümkin. Kuranda Bel'am benne Ba'uraň dastany gelýär. Wetlu aleýhim nebe'ellezî âteýnâhu âyâtinâ. Bir çyn hakkany hudaýlykly alym, ähli keşfi keramat müşrik Musa aleýhissalamyň wagtynda bir entejik bir gürrüňden çürim, bir heleýiň gürrüňinden çürim, bir zatdan çürim aldanypda küllen dinden çykypda kafir bolup Hudaýtagala Kuranda şony bäzden tefsirlere görä şony femeseluhu kemeselil kelb in tahmil aleýhi ýelhez guduz ite meňzedipdir şol bir wagt hudaýlykly alym müşrik emma soram ýazypdyr azypdyr tozupdyr. Jenap Kazy Tagyrda awwalky alyp barýan tertibi şol öz medreselerinde kän düzgünlidi. Arada bir ýalňyşlyklar bolsa-da ylmy ýalňyşlykdady. Emma gynansak-da soram Jelal Kary tertibi üýtgetdi gardaş. Şo haram ähliki özi haram diýip aýtýady, özi çekdirmände durdy. Öz ählisini getirip şoň özüne getirip tälim berdile, keplemedi. Şol mährem namährem diýke namährem bilen salamlaşsaň kellesine tyňk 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 edip çüý bolýan ýalak diýip Pygamberimiň hadysyny okaýan Jelal Kary soram namährem bilen men bile oturyşmana durdy. Şu suratynda şu Jelal Kary ki arada mährem bar, namährem bar, habardar bolmaly diýip duran adam arada perde ýok, zat ýok şu suratynda şu zatlary etmäne durdy. Ozal ondan bärde-de tesbini awşap, ysgap. Şu suratynda Türkmenistana bir teberik diýip ibermeklik, zat etmeklik gardaş, men hakdan geçibiljek däl. Gynansakda Jelal Kary gürrüňi bärde kän üýtgetdi. Ohm men näme diýeýin ahyry? Men näme diýeýin gardaş? Men Jelal Kary duşmançylygym ýok. Men şu wagt öte açyk, ýagny gasam içip aýdyp başarýan öz hakymda. Ki men hiç bir adama men ýamanlygym ýok. Has ulamalara ýamanlygym ýok. Emma garny bir doganym ol ahyr. Öz ussadym bilen men garşy durdum hakdan çyryp. Ussadym öli öli gelnejemniň biri aýryldy. Meni şonuň ýanynda okypýan. Ýedi gün aýat tutdy. 21 däne goýun öldürdi. Ussat munyň näme diýdim. Kitap näme diýýär diýdim. Sen näme beýtýäň muny diýdim. O da çopan gardaş şeýle gardaş şeýle. Jan. Ahuna şol bize alhamdulillah iki dünýä razy jo Jelaletdin Ahunjan ýüzden şükür müňlerçe adamy şol musulman edip bir ýola saldy da iki dünýä Allah Tagala ondan razy bolsun jennet ferdews bersin. Allah Tagala sizden hem razy bolsun Ahun aga ýöne şo bir halkda bir ýüreginde kine bolmaz ýaly bir Ahunjanyň bir müň gowulygy bar-da müň gowulygyndan bir aýdyp beräý diýjekdim-de. Men gowulygyny ýaňy aýtdym-a. Gowulyklaryny ýaňy aýtdym. Emma şu wagt edip duran ýalňyşlary lommaý-lommaý köne bil-ha. Bu täze-de bir men özüm ýazgysy bar mende. Jelal hanyň mende ýazgysy bar. Han göräýin näme eken. Jelal hanyň näme eken ştada meň ýanymda birde, ikide, üçde, üç däne boldy, dört däne. Üç däne ýazgysy bar. Öz ýazan kitapçyjyklary şular. Şunda açyk Jelal hany owwal aýdygly aýada bir barmaly. Şunda aýdygly Aýyň üçünden elawa tutsaň günäkärçilik. Şunda aýdygly aýy kyrky ýüz ýyl diýip türkmen bişirýär-a. Şoň garyba bilseň berenakda türkmen şoňa haramdan başga zat diýip bolanak diýýär. Emma sen şu günki Jelal Kary şu awwalky aýdan zadyndan ýazgyl-da haramy meňzeş türkmen iýip dur, ämin diýip dur, şonda bilip dur Türkmenistana şu habary berenak. Men näme diýeýin şu zada şoň hakynda. Ol awwalky gowulyklar gabul. Ýaňy aýtdym men muňa-da, Belgin bende Babura ýazyp alym. Şon ýalak alym Hudaý, Hudaý bolup mähriban, Erhamur Rahimin bolup, şo awwal alym bolup, saby keşbi keramat bolup, weli bolup, ylymly adamyň Hudaýtala mähriban bolup şondan geçmekdir, şol ite meňzedipdir. Men muny her kim bolsun awwal çeken zähmetlerinde biziň gürrüňimiz ýok. Bärde ýazypdyr. Men näparyň bärdäki bozgunçylyklary aýtmany awwal gawulyklary aýdakanam men goýaýyn. O şu wagt şoň yzyna düşüp duran adamlar Gynansakda göre gardaş göre şu günde biri maňa diýýäda aý aýy 40 ýüz ýyl näme boljak diýýä. Hop baba sen iýen logmaň halal bolmasa ybadatyň kabul däl. O sen Hanefi mezhep boýunça şu aýy 40 ýüzi ýyly iýýänler a şi ýa haram ýa haramyň hökmünde. Şundan başga höküm ýok Hanefi mezhepde. Müň bir däne towjihe aslynda. Kitap boýunça şeýle-de. Onda men näme diýeýin gardaş? Bolmaýar. Etmeli iş näme? Sen Jelal Karyň üstüne inäde hem öz kitabyňda Ahun aga ýazan zadyň bar. Toba et diýmeli biz şoňa. Biz seni gawy görýäris Jelal Kary diýmeli. Biz saňa mähebbetimiz bar. Biziň şu ýola gelmekligimize, din-diýanat ugrunda bolmaklygymyza, awal biz haramyň ähli haramyny senden eşitdik. Namähreme salam bermelerini senden eşitdik. Adada perde bolmaklygy senden eşitdik. Şu zatlary senden eşitdik. Bu zatda sen bunkun şeýdip dur. Alla Hanefi mezhepde delil barmy? Aýt, bizde garşy çykjak seni ýamanlaýanlar bar. Ýogamda toba et diýip şoňa aýtmaly gardaş. Bolmaýar. Sen aýtýan men başarmaýan men näme diýeýin. Geçen gowluklary göz üstüne men ýaňy aýtdym-a. Emma şu wagt bolup duran ýagdaýy dogry diýýär men näme. Ahuna bor ona ters Şundan ýöne Ýok, ýok. Iki dünýä razydyrys. Ýok. Sag bol. Şon bir ýöne bir gowulyklaryny bir aýdyp beräý diýjekdim ol. Sag bol Taňry ýalkasyn. Bolýar Ýöne musulman bize dogan iki bolýar. dünýä Gözüňe iki döreýin. dünýä Allajan razydyrys. Bolýar. Jelaletdin Allah aga. ýaramly bolsun. Soňumyz iman etsin. Oňa-da towfyk bersin. Bize towfyk bersin. Biz-de şu wagt şu bolup ýörşümiz men gara gaýgym, meň ýüregimde ýekeje bir gaýgy bar. Men başga zady gaýgy edemok. Men gaýgym ýeke-de bir gaýgym bar. O-da näme? Allah menden razymyka, narzamyka, men bilemok şony. Maňa ol okan gaýgy. Milletiň kefi, aýdan gürrüňi ýamanlaýarlar, gybat edýärler, töhmet urýarlar. Hol, o mährim aňyrdan geçýär. Gylym-da gymyldana. Men-de gorkuda aýtjak bolýanym, men-de gaýgyda. Bu-da ki men oňa bir zat diýip özüm jenneti diýen ýok, babajan. Adamzat, Pygamberimize Hudaýtagala näme diýipdir? Pygamberimize Hudaý Tagala, Welewlâ en sebbetnâke. Eý Muhammedi Mustafa, eger biz seni sabyt gadam saklamasak, eger biz seni mana towfygyňy berip durmasak, lakat kitde terkenu ileyhim şeýen kalile. Sen-de kafyrlardan ýaňa meýil edersiň. Hudaý Tagala bize-de towfygyny almasyn. O bendäniň çeken mähmetleri biz ondan inkar edende, emma bärde lommaý-lommaý ýalňyşlar bolupdy, şo bendäň dolanmakdyr. Allah bize towfyk bersin. Allah ýaramyz bolsun. Bor ahuna. Bolýar.